Mümkinmi? Gel geç. Mehmet agamjan. Aýdy bar. Men-ä bir işjagaz sorap geldim. Biziň uzakdaly tekerler magazymyza işe girjek bolsaň birnäçe soraglardan-a geçmeli borsuň. Taýyn men. Näme sorasaňyz soraberiň. Taýynmy? Uçarda 500 sany Michelin tekerler bar. Şoň biri gaçýar. Näçesi galýar? 499. Bildiň berekella. Üç hereket bilen pili holodilnige sal. Holodilnigi açdyň, pili saldyň, holodilnigem ýapdyň. Berekella. Dört hereket bilen eşegi holodilnige sal. Holodilnigi açdyň, pili çykardyň, eşegi saldyň, holodilnigi ýapdyň. Tokaýda ýolbarsyň doglan güni gidýär. Ähli haýwanlar bardy, biri barmady. Eşek baranok. Näme üçin? Sebäbi ol entegem holodilnikde otyr-a. Berekella. Bir goja krokodilli batgalykdan geçip bilermi? Elbetde. Nädip? Sebäbi hemme krokodiller ýolbarsyň doglan gününde. Berekella! Ýöne şonda-da şo goja hassahana düşdi, näme üçin? Aý, dawleniýasy galandyr, adam batgalyk oň pikir edişinden çuňrak bolan bolsa. Ýok, bilmediňiz. Hälki bäş ýüzünji Mişlen teker gojaň kellesinden düşdi. Siz işe kabul edeňizok, biz bir. Nätdiň-aý? Şeýtdim-aý.